tapak. Bir var eken, bir yok eken. Qadim zamanlarda bir-birine qoňşy bolup ýaşaýan iki ülke var eken. Olaryň birinde arılar, beýlekde bolsa garynjalar ýaşaýar eken. İki ülkenin halky hem ören ýeşeňir eken. Adyndan belli bolýaly, olaryň biri arılar ülkesi, beýlekde bolsa garynjalar ülkesi diýip adlandyrylýar eken. Bularyň ikisi hem işlemese, ýani boş otursa içigsar eken. Emma garynjalar ülkesinden bir garynjanyň az işläp köp kazanç etmek niyeti var eken. Aslında onun niyeti ýaltalykdy. Bu ýaş garynja uzak bolmaýan başga bir ülke göçüp gitmeliýän netije alypdyr. Sebäbi onun gitjek ülkesinde ýaşaýanlar az işläp köp uklar eken. Şonda da olaryň baýlyklary dillerde diýsanly. Garynja haçan göçjekdigini pikir edip duran wagty ýanyna bir ary kelip ondan "Eýgilikmidir garynja gardaş? Bugün siziň ülkeňizde dynç günümi? Şunun ýa gowyny garynjalar boş durmada şeýle dämi?" diýip sorapdyr. Garynja "Ýok, dynç günen däl. Olaryň menden başgasy işläp ýör" diýipdir. "Onda sen hassa bolanyň üçin işlämokmy? Özüňe töweleme sagada min diýäňler" diýipdir. "Hudaýa şükür, janym sag, emma kelläme gowy bir pikir geldi. İşlemekden gowzat barmyka? Şonu bilesim gelýär" diýipdir. "Dostum, men goňşy ülkäge gidip az işläp köp uklajak. Hemde köp pul gazanmakçy. Nähili, meniň pikirim haladyňmy? Yeri onsaň sen nirede nädip ýaşajak? Näme iş tapylsa etjek, hem ýarym gün ýatjak" diýipdir. "Men häzirden seniň başyna geljek belalardan gorkýan. Ol ülkede köp ýaş ýaýar. Ol ýerde ýawan haýwanlar hem ýaşaýar. Olaryň hemmesi hem ýarym gün ot ýep ýarym gün ýatýarlar" diýipdir. Ary näçe akıl berse-de dosty garynjany rady edip bilmändir. Çünki garynja ýaltalyk belasyna duçar bolupdyr. Garynja ýurdundan uğramazdan öň bütün dostlary bilen sagawlaşypdyr. Soňra garynja izine hem garaman ülkesinden uzaklaşýar. Garynja az ýöräp köp ýöräp ýoluny dowam edipdir. Garynja ısyk howada kölegede, ýagşyly howada ýapraň aşagyna şeýdip ol 40 gece gündüz ýol ýöräpdir. Garynja ahyry ýawan haýwanlaryň ülkesine gelip ýetýär. Onu aýaklaryna ıskyn galmandyr. El aýagy zordan hereketlenýärdi. Bir görse ýanyna ýer ýal adam galmandyr. Emma garynja muňa üns bermändir. "Hany men bir hedil edip diňjalaýyn. Bu ýerler nähil owadan ýerler. Daşda örüňde köl hem deňiz bar. Bu ýerde ýöremegem gerekkä. Durmuş nähil hedillik. Özüme bir gaýyk ýasap bilsem bolany." Emma garynjanyň köl we deňiz diýäni ýawan haýwanlaryň ayak basan ýerindäki üýşüp duran suwlardy. Ertesi gün garynja ýerden oýanypdy. Gün örtana çenli bolsa gaýygyny ýasapdy. "Uf, men ören ajykdym. Şu gaýga minip ýer ýaly bir zatlaryň gözlegine çykmaly. Hey, ine gämi, ine de kapitan. Bar maňa gaýa göz bilen seretýän. Men bir ýyl bolmaka bu ýereň iň baý bolaryn. Hey de hey" diýip aýdym aýtmaga başlapdyr. Gämisine minen garynja ne boğdoy tapypdyr, ne de arpa. Açlykdan ýaňa gözler garalyp, garynja kenara barmansoň bir zatlar gözlemek üçin gämisinden düşüpdir. Bu ülkäniň niresinde baýlyk bar, ýer ýaly arpa boğdoy tap bolanok. Arpa boğdoylardan ha geçdim, içeri ýaly suwam tap bilemok. Şol wagt bir kek aýagy bilen garynjanyň gämisini basdy. Garynja bolsa janyny zordan halat etdi. "Näme bolýar dostum, göreňokmy meni? Şu beýik kapitany, ýani geljeň iň baýyny" diýip gaýgyrypdyr. Kek onun aydanlaryny eşitmedi.
yolun hem ütketmedi. Garynja ine şol wagt işlemän baýap bolmajana göz ýetiripdir. Şondan soň garynja gemisine minip öz ülkesine izine gaýtmalyň netije eldir. Garny açlykdan iljuk diýip gygyrýardy. Şeýdip gidip barýaka ýolla bir azrak ýer ýaly zat tapypdyr. Ol azyň bir bölügini ýyp galan hem soň ýemek üçin oýdy. Garynja az ýöräp köp ýöräp öz ýurtyna ýetmänke helgi ara duşupdyr. Näme boly dostum tukat görnýäňli? Kim kanagat etmän aňsatlyk bilen baý bolmak islese meniň ýaly bolsun. Baý bolmaga beýlede dursun, tas janymdan deýnipdim. Görýän welin özüňe gerek tapagy ören diýdetmisiň. Aýtma galy, ine näme etmek isleýär? Mundan beýlek men hem beýlek dostlarym ýaly işlejek. Ýaltala goýup işeňir boljak. Teni gutlaýan, bagtly ýaşamaň ýoly ine şu. Çeken ol azaplan bolsa, sana peýda ýetirdi.